Dostlar, ekliğinde Krakow'dan köp salam diýmek isteýärin. Men şu wagt ödüm Polşa döwletiniň Krakow şäherinde we hemmeňiňiz köpüňiz soradyňyz bu Polşalar näme nahar ýerler? Meselem bizim özümizin naharymyz we palaw, manty, öz naharlarymyz bar. Indi bolsa bular öz kuchnyasy nähilleki, ýani geçmişi nähilleki, nähillek kültürleri bar bularyň. Kiçijik hem bolsa size şonu görkezmekçi. Häzir men bularyň gowur palya naharlarynyň biri pirogi. Häzir görürsüňiz nähillek naharlaryny. Gel ilki bilen häzir bulan kültürleri köze. İçeriye şuňa näme geldim? İşaşım görýänizmi? Bu gadim gurallar. Bu bıçky. Doğrudanmy? Ne gadim döwründe bularda hem şuňa bıçky bar. Bu näme? Çalu. Bilýändiňiz da çalu bilýänmi sen? Bu çalu. Yorum jorlanma. Tutdan ýadyna çykdy. Indi bärlerini görkezem. Bular bilen bunam hemmäňiz bilýänsiňiz. Gülçül öň gadim döwürlerde näme diýerdi? Näme diýer şoňa? Gülçüra dem şonady. Bular gülçüra. Hol tutmasdyr. Bunyňyz Dırmak. Näme dilýän? O ýerlerine zatlaryna näme diýen? Çaýyrdatçy dırmak bilen anýada. Tegiden bular näme? Enem pakyrynyň näme daşar ýerýänsiň bizesi. Bilen hemme bilýänsiňiz. Ondan indi gäde. Yeniden gülçüra. Ondan sonra bular gamışdan boğut bolmaktırlar därlerine. Çaş. Hello. Bular goşunda ballar. Bular yanlışmasam atın ayağına takılyan. Näme diýler? Anlarmy? Atın var. Näme diýler? Ayağına takılyan. Ayçak galberdim. Men onu bilmedim. Şu zalim nämeleri bilýänler kommentarda ýazsynlar. Ondan sonra ne yapacak? İnşallah oklawlar, kalarkalar, kuşkalar, hemmeler var. Dostlar, naharym geldi. Inni ilk görkezjek size. Indi şul pirogi. Yani men nemeden aldım bunu? Näme etdim? Goşun etinden. Şulan meşhur naharlarynyň biri. Üstüne kadadyn nämeligini bilmedim. Şunyana bak burada. Bunlar ama bilmiyorum. İlk kuş bortan ama. Angari be yettine ne bileyim böyle. Nasıl? Nasıl ne var? Yani benim ne bilmeyen zatlım ilk oturuyorum benim şu matla. Sizem yana gelen sonun ilk kurum. Mena kahvadım ilk görüşecek bir lezzeti var. Yönü hükman yandan piva avın bolmasa dıkıl kalır. Görüşecek çok sağ olun dostlar.